Türkmen hökümeti we mediasy ýurtda giň gerimli häzirki purzatda bolsa 43 milliard dollarlyk guruluş işleriniň alınıp barylýanlygyny, bularyň ýurdun bedew bady bilen ösýänliginiň bir delili hökmünü giňden mahabatlandyryp maglumat berýär. Şol bir wagtda resmi derejede bu desgalarda işleýänleriň zähmet şertleri we bina edilýän jaýlaryň ilaty ne derejede el ýeterligi barada dymylýar. Aşgabat Guruluş Edarasyna zähmet çekýän işçileriň biri atlandyrylmadygyny sorap, Azatlyk radiosu bilen habarlaşanyny, özleriniň juda yaramaz şertlerde işleýändiklerini gurrun berdi. Biz Aşgabatyň Demirgazyk Günwatarynyňky täze zaman diýilýän jaýlar topulmuny gurýas. Soňky bir ýyldan bäri iş şertlerimiz gaty yaramazlaşdy. Gula döndük. Günortanlyk naharynyň berilmegi goýuldy. Şeýle de aýlyk diýen zat doly ýatyryldy. Plan iş etseňiz plança tülersiz diýip iş gödürilýärler diýip daşowuzlyk guruluşçy diýär. Ol şol bir iş üçin berilýän zähmet haklarynyň bir ýylyň dowamynda ýam 4 esse çemesi azalanlygyny belledi. Başga lazymyz ýok. Näme diýilse razy bolýas. Bolmasa bu hem ýok diýip Azatlyk radiosu bilen habarlaşan guruluşçy diýär. Paýtagtda daşowuzdan gelip işleýän guruluşçy dowamly gazan çeşmeleriniň ýokdugy sebäpli kireyne jaý tutup bilmän, munyň deregine dolu gurulup guturulmadyk guruluş obyektlerini ýatyp turmaly bolýandyklaryny da gurrun berdi. Gazan çetmän soň bitmedik jaýlarda oňmaly bolýas, gijelerini gaty sowuk bolýar. Her kimiň ýa böwregi ýa öýkün sowuklandyr diýip 30 ýaşlarynyň guruluşçy sözüne goşdy. Gal berse de bu maglumatlar dogrusyny Aşgabat Guruluş Edarasynyň we şäher häkimliginden hiç hil maglumat almak başartmady. Şol bir wagtda da yaramaz iş şertleri pes aýlyk bilen paýtagty ýurdun beýlek künjeklerinden gelýän türkmenistanlylaryň ýüzüýüz bolýan meseleleri çäklenmeýär. Ýatlak geçsek, mundan 2 ýyl çemesi ozal prezident Aşgabat şäherine zähmet işini amala aşyrmaga gelýän şahsy taraplary hasaba almagyň meseleleri hakyndaky karary kabul etdi. Karara laýyklykda Aşgabat şäherine zähmet işini amala aşyrmaga gelýän Aşgabat şäherine ýazga ýa bellige alınmadyk Türkmenistanyň raýatlaryny Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan gormak ministrligini Aşgabat şäherine zähmet işini amala aşyrmaga iş ruhsatlaryny resmileşdirilenden soňra işe kabul etmäge öz başdak iş bilen meşgullanmaga ruhsat berilmeli diýilýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň konstitusiýasyny raýatlaryň zähmet çekmäge, öz islegine görä hüner, kär we iş ýerlerini saýlap almaga, sagdyn hem howpsuz zähmet şertlerine hukugy bardyr diýilýär. Aşgabat'a gitmek üçin daşary bir ýurda wiza alana dönni. Öz ýaşaýan ýerimizde iş bolsa, bizim maşgalamyzy, bala çağlarymyzy taşlap gaýtmazdyk. Öz ýurdumyzda gula dönnik. Hökümet diýilýäni ilaty iýe çykmazmy? Inni daşary çykaýmasak, başga lazymyz galmat diýip daşowuzly guruluşçy Azatlyk radiosyna gurrun berdi.